Napoleon Hill, Oýlan hem baýa, Baýlyga tarap dördünji ädim, Ýörite bilimler, şahsy tejribe hem synçylyk. Teklip edilýän şägirtlik. Adyma mahsus geň aýratynlyklaryň biri, ol diňe hak tölemeli bolýan zadynyň gadyrgymmatyny bilýär. Tomaska deň jarş wagtyny ofislerde, dükanlarda we senaat kampaniýalaryny talyplaryň şägirtlik ulgamyny teklip etmek bilen Janap Moore 2 ýa-da 3 ýyl okanyndan soň her bir talyby geljekdäki anyk oruny saýlap almagy ýa-da eger ol ýürütüleşmedik akademik okuwlarda wagtyny bir maksat geçirip berjek bolsa okumagyny besetmegini teklip etmek gerekdigini nytaýar. Talyplaryň deň jarş wagtlaryny nähili geçirýänlikleri babatda bilim institutlarynyň uly jogapkärçilik çekmäge borçludyklaryny berk nytamak bilen Janap Moore, kollejler we universitetler ähli hünärlerde we sapaklarda häzir hünärmenleriň gerekdigini düşünmelidirler, diýär. Ihlas siňdirmezden hemde mut alynýan datlaryň ählisiniň gadry bilinmeýär. Belki hut şonuň üçin biz munisipal mektepleriň ajaýyp mümkinçiliklerinden şeýle a derejede pedalanýanlar. Ýörite bilimler alynanyny özleşdirilýän öz-özüňi terbiýelemeklik, mutuna bilim alyp boljak wagty ýitirilen mümkinçilikleriň öwüdini belli bir dereje dolýar. Gaýwany mektepler ýokary derejede görünen işewir kärhanalardyr. Okuyanlardan, gowy ýa-da yaramaz okuyanlygyna garamazdan töleg talap edilýär. Şu da okuwçyny okuwlaryny dowam etmäge mejbur edýär. Başga bir şertlerde ol okuwny belki taşlardy hem. Okuwň mali şertleri her bir kişi başlandadyny çalt etmek hem de onu hökman tamamlamak wagtda netije gelmegi öwredýär. Men muny öz tejribemde 45 ýyldan mowrak wagt özleşdirdim. Men şonu reklama oýunçy gaýwany kurslary ýazylym. 10 sapyň 8-sini geçip okuwumy taşladym. Ýöne mektep bilen okuw üçin tölemäge diýişli bolan hasap kagazlaryny uğratmagyny besetmedi. Üstesine de ol okuwumy dowam etdirjekligime ýa-da etdirmejekligime garamazdan kursyň ahyrına çeni tölenilmedigini talap edýärdi. Şonu men barybir tölemeli boljak bolsam, kanun oýunçy men tölemäge borçludym. Puluma derek nämedir bir zat almak üçin kursy dol tamamlamaly diýen netijege geldim. Şol wagt meniň göwnüme okuw üçin tölew talap edýän ulgam o diýen adalatly däl ýaly. Ýöne biraz soňra okuwyň iň gymmatly bölegini mut alanlygyma düşündim. Tölemäge mejbur bolanymdan soň men kursy dowam etdim de onu tamamladym. Has soňra bolsa puly biderek tölemänligimi göz ýetirdim. Sebäbi reklama işindäki maglumatlar maňa durmuşda ören gerekli boldy. Ýörite bilimlere tarap ýol. Adama mahsus olan geň aýratynlyklaryň biri şeýle. Ol diňe hak tölemeli bolýan zadynyň gadyrgymmatyny bilýär. Amerikanyň mut okudylýan mektepleriniň hemde mut kitaphanalaryň täsir galdyrmaýanlygynyň sebäbi hut olaryň mutlugyndandyr. Mektebi tamamlap, işi yerleşenlerinden soňra da köp kişileriň goşmaça okuwlary geçmegi zerur hasaplamaklarynyň esas sebäbi şudur. Hakyna tutujularyň goşmaça gaýwany okuwlar bilen meşhurlanýan kişileri işi höwese kabul edýänliklarynyň sebäbini hem şu ýagdaý bilen düşündirmek bolar. Olar özleriniň tejribesine laýyklykda boş wagtyny gaýwany okuwlara sarf ederlik derejede şöhret paradlygy eýe kişileriň öňdewarjy bolmagy üçin ähli mümkinçiliklere eýediklerini bilýärler. Adamyň çäresi tapylmaýan bir gowşak tarapy bar. Bu şöhret paradlygyň bolmazlygy. Boş wagtyny okuwy, öwrenmäge sarf edýän adamlaryň düýpde uzak egilenýän wagty seýrek bolýar. Olaryň ihlaslygy öňlerine ýokarlygyna tarap ýol açýar. Ýollaryndan köp sanly päsgelçilikler aýyrýar. Şeýle de täze mümkinçiliklere tarap ýol açmagy erki etýän adamlaryň dostanalyk bilen gyzyklanmasyny gazanýar. Gaýwany okuwlar mektebi tamamlap, işi yerleşenden soň goşmaça ýörite bilimlere mätäçlik çekýänligini duýan adamlara has laýykdyr. Ýöne ol adamyň sapaklara gatnamagy wagty ýokdur. Stuart Austin Wire injener gurulşykçy bilimini alypdyr we şu hünär boýunça da işläpdir. Ýöne bu ýagdaý diňe podokdaky çökünlük döwründe onuň bilimleriniň çygyry daralýança dowam edipdir. Soňra ol zerur bolan girdeçini alyp bilmeýänler özüniň mümkinçiliklerini salarlap görüpdirdi. Wire hünärini çaşyp hukukçy, jurist olmak kararyna gelipdir. Ol ýene de sapaklara gatnap başlapdyr we hukuk taýýarlygynyň ýörite kursyny diňläpdir.
Okuwyny tamamlap, ol hünär derejesi synagy tapşyrypdyr. Hemde derewem peýdal tejribe eýe bolupdyr. Men kurslara gatnap biljek däl, sebäbi maşgallam eklemeli. Ýa-da men inni ol ýaşdan geçdim diýen bahany agtarjaklar üçin has düşünükli bolar ýaly bir zady belläýin. Janap Oýlan gaýtadan okuwydany ol 40 ýaşyndaky öýle işikli adam eken. Gala bersede geljekki işine gerek bolajak ýörite bilimleri juda ünsürlük bilen saýlap, Janap Oýlan talepleriň aglawasynyň 4 ýyllap okuyan okuwyny 2 ýylda tamamlamagy başarypdyr. Bilimin nädäňde gowalyp boljaklygy hakyndaky maglumatlar hemişe özüni ödeýändir. Özüni ödän ýönekeý ideýa. Anyk bir waka seredip geçeliň. Bakaleýa dükanynyň satyjysy garaşylmadyk ýagdaýda işsiz galýar. Onuň hasap işlerini ýöretmekde belli bir tejribesi bar. Ol ýörite hasapçylyk, buhalterlik kursyny tamamlaýar. Hasap işlerine dahilli täze gazanlanlar we ofislere değişli enjamlar bilen tanışýar hemde öz işini açýar. Ol ilkinji nowatda öňkü işleýän dükanynyň eýesi bilen şertnama baglaşmakdan başlaýar. Onuň söwdegärleriň 100den gowragy bilen şeýle şertnamalar baglaşýar. Tähelçe aýlyk hak üçin olaryň hasap işini ýöretmek oýunyny alýar. Ideýa juda öňjeli bolupdyr. Şonuň üçin tizara oňa kiçiňrak awtobusda göçme ofis gurnamak gerek bolupdyr. Onu hasap ýöretiş işlerine degişli iň häzirki zaman enjamlary oturdulypdyr. Inne ol şonuň ýaly tigirli hasapçylaryň enjemesine hemde kömekçileriň uly toparyna eýe bolupdyr. Onuň söwdegärleri sähelçe hak üçin iň gowy hasapçylyk hyzmatlaryny hödürlemek oňa başardypdyr. Bu täsin hem şowly biznesi düzýän zatlar ýörite bilimler bilen hyýaly gözeňe getirişden ibaret bolupdyr. Geçen ýylda bu işin eýesi özüniň öňki işleýän dükanynyň eýesine garanyňda salgydy 10 esse köp töläpdir. Bu şowly telekeçiligiň başlangyjy ideýa bolup durýar. İşsiz galan satyja bu ideýany özümiň salgy berenligim sebäpli has uly üstünligiň mümkinçiliklerini özünde jemleýän başga bir ideýany hem teklip etmäge hukukym boldy. Hasap işlerini ýöretmegiň täze ulgamynyň artykmaçlyklaryny beýan edilýän kitap taýýarlanypdy. Onuň sahypalary usullyk bilen adat albomy ýylmenip çykyldy. Şeýde bu albom täze biznes barada ören öktülük bilen gürrüň bermegi başarýan dymma satyja öwrüldi. Hemde basym bu işiň eýesiniň hyzmat edip biljekdiginden köp müşterisi boldy.